Aýdymçy gyzmy? Molodec, gowy aýtdyň. Türkmenlerden aýtdyňmy? Bunlar menden gürleşenok. Men bilen gürleşenok. Ol at taryhat indi Türkmen halkynyň adyndan Türk halkyna bular indi bir maňa diýen ýörite Ankarada sergi etjek. Ähli halka görkezer ýaly açyk. Ha bu maly atlar ýok. Tamam bar. Bir şeydir barda. Ravi mi gelen diyor? Ya yağdattıran mı? Ya olmaz. Bolýar, malades. Evet, bir aýdym aýtdyňyz. Kim aýdym? Solgun aýdym aýdýan. Ýok, o pasolçda da. Solgun da onda. Özümizden o şey ýokdur. Akyş, malades, malades. Gowy aýtdyň, ýöne biraz galdyrdyň mukamyny. Galdyramam, hiç kimden oldy aldy.